Salam, hormatly iyleşler, giç yaşı. Bugün yarı gece 2022 yılın 12. martından 13. martına geçilen gece, yani 13. marttan ilkinci minutları alyan vakti sağladın, biz size öz adattan naşarı hoş haberimizi getiriyoruz. 2022 yılın 12. martında bolup geçen novattan naşarı prezident saylolarına bizim demokratik platformadan, demokratik oppozitsiyanın hem de Türkmenistan'ın demokratik milli rayetlerinin, demokratik protest hareketinin adından bu prezident vəsləşiyine hödür eden kandidatımız, dalaşyarımız Murat Gurbanov bu saylolarda yeniş alanı. Salam, qadirli iyleşler, mehriban vatandaşlar. Bugün bir yine de onha efirde siz bilen öz şahatlığımızı paylaşmakçı. Bütün dünyadan Türkmenler bu gepleşige, Zoom gepleşigine katnaşya. Bilişiniz ýaly dün 2. aprelde, yani mukaddes burada ayının 1. gününe Türkmenistan'na wagtynyň ön geçirilen nowatdan daşary prezident saýlawlarynyň 2. tapgyry bolup geçdi. Şol 2. tapgyrda bilişiniz ýaly dün biz size onu habar berdik ki işten soň demokratik platformadan dalaşgar görkezlen Murat Gurbanov ýeňiş adamny. Hava. Anhanni ştaýdaşym aýdýan dady men niye bütün Türkmenistan'ın taýlawçylaryny niye nimetçek bu favorytny aýdýan şolary diye anhanni diye men bu ýeňişim heni tarihte bolan ýeňişlerliye ve bütün dünyada da bir bolan zatlarliye. Bu gatty bir gompa adam umuman. Dünyada mena şu in gompa adamdan birim kadýan. Bu özüne bir keseden dogry baha da berip bilen o. Türkmenistan'ın Ekspertlerinin aýdyşam şeyle bu diye Murat Gurbanov'un hiç ili özünü tankydy göz bilen garap bilen adam däldi. Türkmenistan'ın Ekspertlerinin hani bir ortaça pikir şeyler şu adam hakkında. Onun görse bolýar tabii bir gurrun edenine şeyli bir özünü göwniyetip gurrun edýär bolýan dünyada başka Murat Gurbanov prezident olmagy münasip adam bardyr öýtmersin. Ya maslahatçıları köpek hemon. O 70 O maslahatçıları var, başka uğrağında çola maslahat bir yerlik şoňa uğrağ bolýar. Ha, bir öz nimet var da. Murat Gurbanov Men dedim bir asla men dedim şu men politik yani siýasatçy diýip dedim garafym bilen okşun dedim edýän işlerim özüne alyp barşam hereketlerim bir hili siýasatça o diýen millet duranok diýsem meýerlik şonda bir täsin daha da etdi. Meýerlik hanni sana gerek geldi. Sen şu bizim illeşlemede Türkmenliň köpüsine bu zatlar ýa görýändir ýa görüp bilýänlerdir de şununy şu yap pikirini aýdaýsan dogrudan şu adam siýasatçy mı ýa başga orada? Muhammed mene kenat aýdyp biljek ýöne men liçni öz pikirimi aýtsam, ýa bir söz aýtdyňyz da goppam kän urlaýardy. O Türkmenliň uraýan sözi bardy, baýaýdym ýaňra bar, garry ýuňjyň diýýär. Şoňky ýaly bu adamyň öz derejesine ýeten adam bu adam. Birinciden aýky bu hemme prezident mene şu adamyň gollaýar. Näme üçin? Sebäp diýsem bu adam hakyky öz yüzüni açdy da Murat kimdir? Esasen politiklerine diýen, men halkyna diýip moktan. Ben şu Murat kiçitinden bäri men burada näme diýen şol Murat mydama alak gerýär da halkyny. Aýna bir demokratik land, strana näme diýýärdiň özüni ýetjegini edip görür. Gören ýerde uruş edýärler. Дорогой мой лидер Мурат Клычевич, желаю тебе всего самого наилучшего, а главное оставаться таким всегда позитивным, жизнерадостным, рассудительным.